Ine keýwany, şu restorana getireňok diýip mydama närazy bolup ýör. Ine şu gün sekizinji martyň öň ýanynda ine şu restoran M bir restorany şu. Joralaryň ýanynda-da arkaýyn gepleň şu restorana gitdim diýip. Şu islän zadyň şu öýde ýok zat ol özüňem. Bolýamy? Begenäýşini. Näý, begen, begen, begen. Bu sekizinji marta. Ömrüme birinji gezek. Owadan eken. Hawa. Gowy ýer. Ine şu taýda häzir näme diýseň, şu öýde ýok zatdan näme iýesiň geldi iýiber arkaýyn. Näme nahar al. Näme, hawa, näme nahar. Iýsi dagy janymy alyp barýar-da, we çaltrak gel diýsene, çagyrsana. Salowmaleýkim. Baýramlaryňyz gutly bolsun. Sag boluň. Bizde ähli naharlar bardyr. Hawa, diýen naharlaryňyzy göni iki munda ýetirmän getirip Hany, goýarys. inim bärik gel. Ony ber, ony ber. Häzir. Ber, hawa. Ine, ine. Hä, bir seredişdiriň meni häzir. Ýa, bu gapdaldan gel, bu gapdaldan gel. Hawa. Daýzaň hemme diýen zadyny getirjek bolup durmagyn how. Ýok diýibergin bormy? Ýok, ýok däl-e bizde Ýok, ba. ýok. Hemme zat taýyn-da. Bizde taýyn boldy, biz ert dokuzynjy martda gelip ýerdik. Şu wagt häzir ýok diýibergin, näme sorasa bolýamy? E, dokuzynjy martda oglanlar bilen. Ha, oglanlar özümiz geleris arka. Sen bu näme ýok diýiber, bolýamy? Boldy, boldy, boldy. Ha. Saýla keýwany. Keýwany saýla. Näme diýseň. Ýöne öýde ýok da diý. Öýde iýen zadyň gerek däl, näme gerek ol? Onda ine, ýer almasy bar-a. Hawa. Şeýle owadan edip gowrup. Ol ýaga gowrulan Ýok, düýn, sen, men düýn bäş kile saňa ýer almasyny getirdim. Indi öýe bararys, ýörite özüm gowrupjyk saňa iýdirerin. Iý, öýde ýok. Bizdäki ýöne bar-a azjyk. Näme? Alaly. He, bolýa, bolýa, bolýa. A başga-da naharlar bar. Başga naharlar barmy? Ýok zady gör, ýok zady, ýok zady. Öýde iýmeýän zadyň bar. Waý, ine, dolanan, dolanan. Hawa, et dolanan. Näme? Ol et, et dolanan daş Dur, et dolanandyr, ýok, neme, ol elin etmi, näme, nirden eti? Öz, öz sygryň etimi? Goýnuň etem bar, sygryň etem bar. Ýok, goýnuň eti bolanok muňa, goýnuň eti bolanok, sygryň eti. Ýöne elin bolmaly-la. Iýäýin. Ýok, ýok, ýok. Elin et sen iýsene, kim bilen nähili bolmaz. Hawa, hawa. Iýmeýän zat, öýde iýmeýän zat. Waý, ana çişlik. Goýnuň etinden. Hawa. Goýnuň eti bolanok-a, hawa muňa. Goýnuň eti bolanok, sygryň eti bolmaly ahyry. Sygryň etem, sygryň etem bar. Näçe wagtdan taýyn bolýar oň? Näçe wagtdan taýyn bolýar oň? Iki sagatdan taýýar bolýar. Ýok, biz wagtymyz ýok onça wagta. Ýok, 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 oňa ol. Olaň hemmesini iýäýseň-ä. Hawa, iýersiň, iýersiň. Ine, neme, towuk çorba. Towuk çorba agşam iýip bişirdiň agtyklar üçin. Agtyklardan galan bar, şony öýe baryp gyzdyrsak towuk çorbadyr-da näme. Şu taýda iýseň. Ýok, nämeçe iýmez. Öýde iýmeýän zadyňy, keýwany, öýde iýen zadyň bärde gerek zady ýog-a. Joralaryň ýanyna baranda öwnersiň, öýde iýmeýän zadymy iýdim diýip. Onda bar-a bir nahar saýlaýançaňyz men çaýjagaz getiräýin. Çaý gökmi ýa garamy? Nähili çaýyň bar? Aý, gögem bar, gara-da bar. Boldy, boldy. Ýok, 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 gerekýä, gerekýä, gerekýä. Gelnejeň otly çaý içýä. Otly çaý içýä, hawa. Otly çaý bolsa, otly çaýam neme? Ýok, otly çaýym öýde bar. Sen öz çaýyňy içsene, ota bärde içip soň bilip bolmaz o. Saňa ýarajakmy o çaý, ýaramajakmy? Bolmasa gazly suwjagaz alaýyn. Ýok, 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 gazly suw ýok, ýok. Buz ýaly suw berip sekizinji martyň güni bokurdagyny agyrdyp bilmen-ä men muň. Gürrüň nähili seň o? Bolmanda arassa suw bar bolsa getir. Öýde, öýde arassa suw bar-a öýde. Näme üçin bärde suw içjek bolup sen? Baý, sen restorana suw içip gitdim diýjek bolsaň. Bolmasa Gelneje ine balyk nähili görýäňiz? Balyk. Waý, balyk Balyk. Iýäýeli. Dur, dur. Ýok, balyk nireniň balygy ol? Deňiziň balygy. Ýok, elin balygyny iýýär. Elin balyk, deňiziň balygyny iýenok ahyry. Elin, elin balyk. Ýok, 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 ýok. Saňa ýaramaýar, men bilýän, sen men bilýän seň nähili balyk iýýäniňi. Elin balyk iý. Şeýlemi? A bolmasa neme, gowrulan towuk. Waý, bolýa, bolýa şo. Şeýlemi gelneje? Towuk düýnjük bişirdiň-ä sen ony. Düýnjük öýde bişirdiň-ä towugy. Iýilmedi. Şu taýyk bilen öýüňki deň däldir-ä. Deň däl, ýok, how, öýüňki gowy bolýar-a, how. Keýwan senem diýýär, şu restorana gelip joranyň ýanynda towuk iýdim diýjekmi soňa soň. Bir beýtmesene meni masgara etjek bolýaň. Bolýa onda näme hyzmat bolsa aýdaýarsyňyz-da, men häzir bir. Keýwany. Ýanyň bilen al, al. Bolmasa goý ýanyňa, ýanyňa dogry. Barýança sowar-a, how, öýe baransoň. Şeýlemi? Öýe baran sowatjak, öýde nahar dolup beter, näme gerek oňa? Nahar gyzdyryp iýä, iýäýeris-ä. Öýde, öýde bar-a naharlar. Öýde baryp, öýde baryp gyzdyraýarys onsoň. Ýör gowsa, näde? Sen inim bagyşla bizi. Siz belli karara geliň, men häzir bir zatlara seredişdireýin. Keýwany, ýör gowsy häzir bazara baraly. Özüňe-de gerek zatlar al, agtyklara-da gerek zatlar alaly. Arkaýyn şu öýe baryp şu naharlary, islän naharymyzy bişirip, öýde arkaýyn sekizinji mart belläli. Agtyklarymyzyň arasynda. Aý kakasy, esasy zat sen getirdiň-ä. Sag bol, sag bol, ýagşyny görmek jennet. Hawa. Ýöne owadan ýer. Owadan ýer, hawa. Indi bilýän nirä gelmediň. Hawa, hawa. Men joralam bilen geläýerin. Hawa, indiki ýyl geläýerdik, indiki ýyl, hawa, indiki ýyl. Esasy zat, Seň meň ýanyňda bolmagym. Hawa, Çagajyklarymyz bilen üýşüp çyk öýden. Ýör indi Sag bol oturarys. Hawa, gutlagyň. hawa.